Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allamrat Rahimov. Bugün 2021-nji ýylyň 10-njy ýanwary. Bugünkü gepleşikde, garaýşatly gepleşigimizde türkmeniň kino sungatynyň düýnü we şuguny barada birazrak gurrun etmekçi. Şu mesele boýunça gurrun etmek üçin Türkmenistan boýunça bilermenlerden biri Gurbanmurat'y çağırdım. Nowatdaky edek Gurbanmurat, hoş geldin gepleşige. Salam Allamrat, salam izleyijiler. Gurbanmurat'yn näme bilişiň ýaly şol garaşdyrlyk ýyllaryna Türkmenistanyna bir zat weýran edilen bolsa, olam türkmeniň kino sungaty boldy. O köp sanly beýleki pudoklar bilen bir hatarda. Ýöne bilişiň ýaly Sowet häkimiýeti ýyllaryna Türkmenistanyna türkmeniň öz kino ýönümçiligi boldy, kino studiýasy boldy, türkmen film kino studiýasy, türkmeniň öz kino sungaty boldy. Hem türkmeniň dünya derejesinde ady tanalan rejissörlerim, aktyorlaram boldy. Ýöne gynansak da şo garaşdyrlyk ýyllaryna näha kino sungatyndan bir ýyzgallyrly hakyky türkmeniň özüni tanadan kino sungatyndan näde biziň şol dünýä meşhur rejissörlerimiz, aktyorlarymyz indi tanalya, adagdalya şolary hiç ýyly ýatlanan ogum soňky ýyllar. Indi şu arada şu bolup geçen bir umumy türkmeniň kino sungaty bilen kino sungatynyň başyndan geçiren şu wakalar barada birazrak bir ýöne bir näme diýsek, biňişleýin gurrun aýdyp bolmaz bir gepleşigiň dowamyna ýöne gysgarak bir syner geçdik diýänler. Umuman şu arada näme aýdyp bolar? Indi bir agdak geçmeli bolsa türkmeniň şu türkmen film kino studiýasynyň Sowet häkimiýeti ýyllaryny bitiren işleri, döreden kinolary, sungat eserleri, hem ondan soňky başyndan geçiren wakalar barada gurrun etmeli bolsa, esasy näme agdap bolar şu urdu? Özüň başlaýsam. Bolýa, Allamrat, dogry aýdýan, kino biziň turmuşymyzda hasam suwatky wagtda adamlaryň iň köp seredýän, köp wagtyny geçirýän zadyna öwrüldi. Hatda kitap okumakdan, gazet okumakdan hem has köp görülýän zat, o da kino boldy we sen özüň öz milletine, öz medeniýetine tegişli kinolar çykarmasaň, sen milletiň, sen öz nesliň başgalaryň medeniýetini, başgalaryň häsiýetlerini, başgalaryň goýan kinolaryny görüp şolary öwrenýär we islenip bir ýurtda, islenip bir milletde öz sungatyny, öz medeniýetini, öz taryhyny görkezýän kinolary ýok bolsa, o millet gynansak da gaty ýyzgaly nesliniň taryhyny bilmezligi, o sungatyň medeniýetine ýyzgalmakly getirýär we gynançlykda şu wagtdan biziň neslimiz öz medeniýetimizi, öz taryhymyzy görkezýän täsirli kinolar ýok we başga ýurtlaryň, başga milletleriň kinolaryny görmäge mejbur bolýarlar. Ýöne biziň taryhymyzda Türkmenistanyň kinosy gaty adalan wagtlary, hazırlap ösen wagtlary boldy. Indi taryhdan biraz aýtsak, 1926-njy ýylda Türkmenistanyna Paltarak diýilýär, o Asfat şäherdädi, Paltarak şäherine kino studiýa döredilýär. We 1931-nji ýylda Altygarly gelýär. Şondan soň türkmen kinosyna ösüş başlaýar. Hatam 1960-lardan soňra ýa-ni WGIK diýilýär da Всероссийский государственный институт kinematografy diýen instituty gutarıp köp sanly türkmen ýaşlary gelenden soň hatam ösüp hazırlap ösýär we türkmeni SSR hatta bütün dünýä tanadar derejedäki kinolar goýulýar. Şo kinolardan gysgaça tanyk geçsek, Şükür Bagşy, Aýytladym kinolary, Gelin kinolary hatam şo döwürde ýadymyza düşýär. Begenýär da şol yer alypdyr, ýani bütün eseriň kinolarynyň arasynda, kino studiýalarynyň arasynda festivallarda yer alan kinolardan. O bir zat diýjekmi?
Yani belli geçtim de şu altı garlı 1931 yılda eyyam Türkmen Film Kino Stüdyosu'na geliyor. Şonu da şoň özüne gelmeýi, şo kinosyň gotuna gelmeýi, türkmeniň kinosyň gotuna öýren uly bir teýerli kökmünde alamatlandy. Ödem üserip görüň altı garlyfyň özi 1909-njy ýylda dowulan, 31-nji ýylda şo kinosyň gotuna gelýär. Türkmeniň kinosyň gotuny ösdürip başlaýar. Şonda bary ýok 22 ýaşly bir ýaş oglan, bir ýigdekçe. Şo ýaşda şular ýaly uly bir işiň düýbüni tutýar, tutumyny tutup şonu Türkmeni dünya tanıtmakta uly rol oýnap başlaýar. Şoň üçin men diýjek bolýanym, näme üçin buny başyna ünsörýän, ine şugun kugun ine bizim Türkmen ýaşlarymyz bar da bir aktivizm iş bilen meşgulanyp beren, syýasy aktivizm bilen meşgulanyp beren, ýani sungo işler bilen meşgulanyp beren. Bu şolaň ýaşyna terep kim makawa garajak bolýan bir ýaşlarak nesiller bar, ýaşlyk nesillerin ýokilleri bar, men şolara ýatlatjak bolýan. Geçen küýede gepleşiklerimiň birine de akyl ýaşly däl başda bolýar diýilen bir nakyllan uğralyp bir men gepleşik edipdim. Şonda da men şonu esasanam uly nesile ýatlatjak boldum. Ýaşlaň her edip baha bermeli, akylynda başyndan şolaň edýän işinde her edip baha bermeli. Ve bizde ýakyn geçmişimizde de şular ýaly ýaş adamlar 20-25 ýaşlaryna ullukan işleri amala aşyran oglan gyýdlanmaz bolupdyr da. Ýöne şonu ýatlaýmalylar. Şoň üçin kim maka garamalylar, bizim ýaşlarymyzyň geçecek bolýan işlerine ýa-da edýän işlerine kim maka garamalylar. Bular hiç tat bilýän nädir? Bular näme bilýär? Bular durmuş tejribesi ýok, düşünjesi ýok ýa bilimi ýok diýip. Ondan ýene bir şo bellemeler Türkmen Film Kino Stüdyosu'na döredilen şol Sovet häkimiýeti ýyllarynda döredilen sanawyň özi şo dünýä tanadylan filmden sanawyň özi 10 norçu. Ol sen ýadyr ýöne bir kısan kinoň adyny agdadyňda ýöne şol äder internete girip Türkmen Film Kino Stüdyosu diýip ýazsaň, ors dilinde Türkmen Film Kino Stüdyosu Türkmen Film diýip ýazýan bolyn, şo taýda şo Sovet häkimiýeti ýyllarynda döredilen iň esasy meşhur filmlerin adynyň sanawy getirilýär, şolaň özüm 10 norçu sanyna. Ol ýöne uşak düşök bir ya gaysa metrajlı ile filmler awtaýda goşulmandyram. Ýöne esasy dolu metrajlı filmler sanalyp geçilende de on sany 30 golay barda. Şu yerlikli boldy. Şuna aýdasym gelýär. 1929-njy ýyldan 60-njy ýyla çelli döredilen çeper filmleriň umumyň kinolaryň sany 24 ekeni 63-den soň 20 ýylyň dowamyna 50 sany çeper filmler. Yani kaydısın olaram gatı tanıymal, gatı täsirli kinofilm. Inni şol altı garlyfyň roli bar da aýdyp geçmeli bolsa, şol hakykatdan ol bir öz bolsa bir çäderlik getirdi. Ýa-da altı garlyfdan ýöň nähilem bolsa bir ýöne köýrek, bir gaty sada ýöntemirek filmler döredilýär-de, döredilýän eken käbirlemelere, arhiv materiallarynyň gören filmden mi ýatlaýanlar. Şu görkezýärdiler Sovet häkimiýeti ýyllarynda şu ilkinji filmlerin görkezýärdiler şu 30-njy ýyllarda düşürilen filmlerim. Ýöne soň şol altı garlyf esasanam 50-nji 60-njy ýyllarda kinosyň gotuny, türkmeniň kinosyň gotuny şu dünýä syn bar bolan ýöňdewarjy tejribeleri getirmekde, şol tiltimleri ulanmakda, şonu ornaşdyrmakda ilkinji bir rejissor diýilen bolýar, bir genial rejissor, teatrçilik getirip bilen rejissor diýip ýalňyş bolmaz. Şoň esasanam döredilen filmleriniň hatarynda da şoň rejissorluk eden filmleriniň hatarynda elbetde aýna filmni görkezmek bolar. Soň aýgitlädim, Mawtumly, Mukamyň Syry, Aýraçyn Tawşyryk diýen ýaly filmlerini görkezmek bolar da. Şol esasan agdalyp geçilmeli bolsa, başga da filmlerken muňdaşyndan ol diňe bir rejissorluk bilen meşgullanmaly öýdem rollary ýerine ýetirýär da. Şol özüň göreden aýgitlädim filminde de esasy rollaryň ýerine ýetirip Gulluhanyň rolunu ýerine ýetirenem altı garlyfyň özi da. Ondan başga näme goşşakladyň şu urda. Inni soňky ýyllar men ýene ýatlyjak bolýanlarym şol Sovet häkimiýeti ýyllarynda şu edilen işler da şu bizim başgadan adyna agdak geçmeli bolsa ýa-da görnükli wakillerini ýöne sanak geçmeli bolsa da bolmasa sanasaň sowaw kan diýen ýaly şol rejissorlarymyzyň hem aktyorlarymyzyň hem ýa-da ýöne şuňky gepleşikde aýratyn bellenip geçilmeli şahsiýetler
Katarında men şu hojowly narly fikir kodetim gelýär. Öde gurunne diňe bir Türkmenistanyň halk artisti däl, eýsem ETT-niň döwlet daýragyna eýe bolan rejissor hem aktyor. Ondan olaram bir maşgala da narly bilen öýleri bir aktyorlar, rejissorlar maşgalasy. On hojowly narly bilen öýde häzir kwat diri aýatda diri berip gedip ber, Hudaýa şükür. 84 ýaşynyň içinde şugun kugun. Ondan inisi var, hoca durdan narly var. Olam belli rejissor hem aktyor. Ondan kişi inisi var hoca berdi narly. Olam operator, kino operatory. Ondan hojowly narly bilen aýaly var. Şugun kugun olam aýatda diri ýaşap 80 ýaşynyň içinde maýa aýmedy var. Olam özde urunne hem Türkmenistanyň halk artisti hem ETT-niň halk artisti diýen hormatly adam munasip bolan aktyorumuz, aktrisamız. Ine bulan atlaryny hökman bir tutmaly. Ondan ýa kaýdyşym ýaly başga da inha Bulat Mansurow var. Türkmenler bilýändir, watandaşlarymyz ony esasan şol Şükür Bagşy kino filminden tanamaly. Şol Şükür Bagşy kino filminiň rejissory, şoň rejissorluk eden Bulat Mansurow. Bulat Mansurowyň öýdi Çerjok şäherine dowulan 1937-nji ýylda. Ýöne ol Türkmenistanda kän ýaşamady, ýa-da şu Sovet häkimiýeti ýyllaryna oň zehinine şeýle uly baha berip onu goňşy ýurtlara işe çekip başladylar. Ol Gadak film kinostudiýasynda da uzak wagtlap işledi, köp filmler döretdi. Gynansak da şo wagtlar şol Sovet häkimiýeti ýyllarynda da şol Türkmenistanyň territoriýasynda gaty uly gollaw tapmady da Bulat Mansurow. Bolmasa şonu höwetlendirilýän ýagdaýynda şoň bir gadry bildiren ýagdaýynda Türkmenistanyň we Türkmen film kinostudiýasynda galybam köp filmler döredip biljekdi. Bonuň ýöne şonu eýem Orfiýede çekip başladylar. Orfiýedeň eýem sungo diýişgärleri, hökümetleri, häkimiýetleri eýem şoňa ün berip, şonu öýlerine çekip başladylar. Gadak film kinostudiýasyna çekdiler ony. Şoň üçin şoň netijesinde Bulat Mansurowyň şu Türkmenistanyň daşynda döreden filmleriniň sany has köp bolup çykdy. Türkmenistanyň territoriýasy Türkmen film kinostudiýasynyň çäginde ol bary ýoly 2-3 tane film döretdi. Men bilişime görä. Yani şu esasy meşhurluğa ýer bolan filmleriň biri Şükür Bagşy film boldy. Öýde milleti boýunça oňa tatar, Bulat Mansurowyň ýöne şu Çerjewde dowulyp, oňam Türkmen film kinostudiýasynda birazrak işledi. Ondan ýene bir ýatlanmaly şahsiýetleň birim, ýene belläp geçmeli da şu Bulat Mansurow ýa-da 2011-nji ýylda 74 ýaşynyň içinde Orfiýetde aradan çykdy. Yine bir bellemeli şahsiýetleň birim Baba Annanow. Baba Annanow olam şu Sovet döwründe öz filmleri hem oýnan ýerine getiren rollary bilen Türkmen filmlerini dünýä tanadan şahsiýetleň biri, rejissorlaryň hem aktyorlaryň biri. Olam öz döwründe ETT-niň halk artisti diýen belent ada, hormatly ada munasip bolan rejissorlardan hem aktyorlardan biri. Ondan Baba Annanow öz döwründe şu seydi, ondan owazlagaç, kärizgenler, ondan Zöhre Tahir ýaly filmleň rejissory boldy. Ondan senarlaryny ýazan filmlerim boldy, ýa-ni agyr kesik geçik, ondan rowaýat, undulan ballady ýaly filmleriň senariylaryny ýazdy. Ondan göne Baba Annanowy köp kişi tanıýar, häzirem ýaşlaryň içinde de tanıyanlar köp sebäbi şol filmleri häzir şugun kugun YouTube'lardan tapyp bolýar da ýerine getiren filmlerini. Misal üçin şoň oýnan esasy rollary ýerine getirip çykyş eden gatnaşan filmlerinden Gaýzy Databaýew ýa Aýalata çykanna, Keçpelek, Aýgytlädim, onuň Daşgarada bolan waka, Altyn Wöwşüni, ýa Gara Kerwen, Köýten nalasy, Garnak, Baltyndan jyda düşen Pragy, Laçyn, Meniň dostum Melewuş, Gemçiniň janybyr diýen ýaly birden filmler görkezmek bolar. Ana şu tanar geçilen filmlerde şu Baba Annanow esasy rollary ýerine getirip çykyş edipdi. Ondan Baba Annanowyň maşgalaty olan bir döredijlik maşgalaty ogly Kerim Annanow
Olam öz döwründe şu Sovet aktörü, Sovet döwründe da hem bir aktör hem de rejissör hökmünde özüni tanıtmaga yetişen aktörlerin biri. Ol ýöne şu taýda ýene bir bellek geçmeli zat Baba Andanov gynan tapdy şu aýatda diri ýok. Ol 1991-nji ýylda ýan garaşdyrdygyň başga ýylynda ýam 58 ýaşynyň içinde aradan çykdy Aşgabatda. Oğlum gynan tapdy oğlum gaty uluk ýaşamady. Oğlum 59 ýaşynyň içinde aradan çykdy. 2017-nji ýylda Aşgabatda. Ondan başga näme? Senin boş ver Gurban Murat, men nemede otuýum? Bu şahsiýetler bardy. Gaty dogry bellemeli zatlar. Ýokman Ýanky Bulat Mansurowyň Şükürbaşy kino filmi geň zady. Ýanky Bulat Mansurowyň diplomy işeden çok. 1963-nji ýylda Ýanky Wigi Kutorya sonra diplomy işi ýokmy näýärdi we çok kino filmiň operatoram Hozoğul Narly. 70-nji ýyla çelle Hozoğul Narly operatorlyk etdi we Şükürbaşyň operatory Hozoğul Narly. Ondan Ýanky 1963-nji ýylda Türkmenistan kinematografiýaçylar Soýuzda öredilýär. Sonra häzir men ruhsat bersen şular 10 tane rejissörler var, şolaryň atlaryny awgaýjak bolýarlar. Ýanky Altygarly, Bulat Mansurow, Hozoğul Narly, Muhammed Çeýinhanow, Kaka Warasahedow, Ýazyl Seýidow, Gurban Ýazhanow, Hanyelde Ağhanow, Meret Atahanow, Kaka Warasahedow, Hayit Yakubow, Hal Mehmet Kakabay ve Möjek Çariýew diýen böwenjikdi ilki birinji multfilm, ondan soň bir näçe multfilmler döreden rejissör Möjek Çariýew. Esasy şol ýanky 80-nji ýyllara çelli Türkmeniň kino film işinde uly iş bitiren rejissörler, operatorlar da. Ondan ýene şu bellemeli zat şu näme üçin şu aktörler, rejissörler, käbirleri Türkmenistan terk etdiler. Şu 1990-njy ýylyň başlaryna. Sebebi Niýazowyň etatyjyny düşende aty şu kinosyny otuwalaydy da. Etatyjyny düşende atlaryndan biri. Olmasa olar men gepleşiklemde de aýdyp geçipdim biziň ödara bile taýýarlan gepleşiklemde de bir bellek geçdik. Şol Niýazow döwründe gaty köp zatlar sungot medeniýet puwdagyna gaty köp zatlar weýran edildi, ýok edildi. Şol tanda opera, balet, Türkmeniň öz milli sirki, ýanky orkestrasy bir giden zatlar weýran edildi, ýok edildi, ýapyldy. Alymlar akademiýasy ýapyldy. Şoň hatarynda da şol Türkmen film kino studiýasy onuň 90-njy ýylyň ahyrlarynda ýapyldy. Onam ýuwaşlyk bilen şo derejäge ýetdi. Ýöne eýem şo döwürde eýem 90-njy ýylyň başlaryna gatyp başlady da maliýeleşdirilmegini çäklendirip başlady. Ýa-da göredilýän kinolary çykartmak kyn boldy rejissörlere. Şol sungoda düşünmeýän adam da şo ömründe hiç ýyl eter ýatyp görmedik bir sungot işi bilen gyzyklanyp görmedik adamdygyny görkezdi da Niýazow. Şol ýöne çemgelende da atdakan bolup baha beren bolup bilse de düşünse de baha berýär, düşünmese de baha berýär şey dip köp döredilen kinolara ýol bermeýändir. Soň bilip otursak näme üçin Hojoğuly Narly ýa-ni Hojo Durdy Narly ýaly ýa Maýa Aýmedowa ýaly biziň belen nemelenmede rejissörler, aktörler Türkmenistan terk etdiler, Orsiýada goçup gitdiler. Ýa-ni şol 90-njy ýylyň ortalaryna şolaryň işine ýol bermedi Niýazow. Çykarajak filmlerine de oňlamady filmlerine şeýdi bolan gitmeli boldy. Üstesine de onuň kinolaryň görkezilmegen bet edilip başlandy da. Ýa-ni şo garaşdyrdyň ilkinji ýyllaryndan Gaýgysada Tawaýew baradaky kinony ýa-ni görmek mümkin bolmady. Sovet häkimiýeti ýyllarynda döredilen kino. Şon döredinem ýanky tanawda da biz aýdak geçmedik gorin, şonam aýratyn bellek geçmeli. Şol Gaýgysada Tawaýew kino filminiň rejissöri Öwliýaly Kuliýew. Öwliýaly Kuliýew 1930-njy ýylda doglan adam. Ýöne gynansakda 1997-nji ýylda ýa 67 ýaşynyň içinde aradan çykdy, bir gaty uly ýaş däl. Ýöne şo döwürde şol Gaýgysada Tawaýew filmi şu Sovet häkimiýeti ýyllarynda SSR-iň çäginde tanalan bir meşhur filmden birine öwrüldi.
Ondan daşary Ewliýaly Kuliýew keçbelek hem Garabägler ýaly filmler hem döretdi. Keçbelek filmden bilýändir, biziň ýaşlanmadan bilýändir sebäbi. Şuň YouTube'dan hem internetden hem görüp bolýar o filmi. Garabägler filmini Ewliýaly Kuliýew öz boluşly film hem spektakl janryna toğrada düşürdi da. Filmin özünde hem spektakl hem kino film janry ýaly bir utgoşdurulan bir ölçü janr bolýar şol. Sovet häkimiýeti ýyllarynda döredilen bir teatrçylyk getirilen bir teatrlik boldy. Kino sungatuna türkmen. Bundan daşary Ewliýaly Kuliýew şo döwürlerde Naýda satiriki kino jurnalynyň rejissýory hökmünde özüni tanatdy. Ýadyňyza düşýändir Gurban Murat. Şol Sovet häkimiýeti ýyllarynda Naýda satiriki kino jurnaly bir kino jurnal bardy. Olam şol Türkmen film kino studiýasynda surata düşürilýärdi. Şonda da şo jemgyýetdäki bar bolan problemalar, meseleler gyýsajyk bir kino üstülen açylyp görkezilýärdi da. Ödem bir hili humor, bir satiriki janrda ehengde şo berilýärdi. Şeýdi ben şol jemgyýetdäki bar bolan problemalaryň çözülmegine de şu kino janrynyň özi kömek edýärdi. Sebäbi şu adamlar onuň şoňa näme kemçilige ýol berýän ýol başçylar özleriniň şolar ýaly kino düşmegine ýa özleriniň şo kino üstü bilen şo satiraň üstü bilen özleriniň paş edilmegine ýa gejera bolmaklyga ýol bermejek bolup işlerini düzetjek bolýardylar. Öz işlerini dogry ýerine ýetirjek bolup şardylar. Ana şolar ýaly işte özüni görkezden kino rejissýor Ewliýaly Kuliýew. Ondan şurada ýene bir bellek eşekladym, ýaş nesilden bilmeýän zady bardyr. Sovet häkimiýeti ýyllaryny alyp barılan teatry her näçe biz tanqidlesegem, kemçilikleriniň bardygyny aýtsagam, şo döwürde bir ýetişik bir zat bardy da. Ýa men bellek geçdim. Naýda satiriki kino jurnaly. Şol Naýda satiriki kino jurnaly kino filminiň üstü bilen, kino janrynyň üstü bilen jemgyýetdäki bar bolan kemçilikleri tanqidleýän bir öz boluşly bir ýa-ni serişde Naýda kino filmi öz boluşly bir näme diýip bor. Sungat eteri, satiriki sungat eteri. O kino üstü bilen edilýärdi. Ondan ýartuluk satiriki televizion jurnaly bir zat bardy. Kino jurnaly bir bar. Naýda diýip oňdaşyndan televizion jurnaly bir zat bardy. Olam satiriki tanqidi jurnaly. Onam televizion ýartuluk diýip atlandyrýardylar. Şol ýadyňdadyr Gurban Murat. Ondan daşary televizion jurnaly, ondan daşary bökelek satiriki radio jurnaly bar. Onam dinläp bolýardy, radioň üstü bilen. Ýöne olam şo jemgyýetdäki bar bolan problemalary, meseleleri satira üstü bilen radio jurnal hökmünde berýärdi. Şonu açyk görkezýärdi, şonu tanqid edýärdi bu bar bolan kemçilikleri. Bundan daşary Tokmok ady bilen çap edilýän Neşriyat jurnaly bardy. Bu Tokmok jurnalym şo Türkmen jemgyýetinde, Türkmenistan territoriýasynda bar bolan problemalary, meseleleri açyk görkezýärdi, tanqid edýärdi. Çinowniklere çendem wezipesine garamazdan şolar paş edýärdi. Şolaryň edenetdiriklerini. Görşüm ýaly şo Sovet häkimiýeti ýyllarynda şo jemgyýetiň problemalarynyň çözülmegi üçin şolar ýaly işlere ýol berilýärdi, şolar ýaly işler ýola goýulýardy. Şolam özüniň netijesini berýärdi. Şoň üçin şu ine gaziýet jurnallaryň ýa-ni şolar ýaly filmleň diline düşmezligi üçin çinownikler köp alad etmeli bolýardy. Şo tanqidi diline düşmezligi üçin öz işlerini jür ýerine ýetirmeli bolýardy, meheller çözmeli bolýardy. Öz wezipe borçlaryny talabalaky ýerine ýetirjek bolup jan edýärdiler. Şolaryň diline düşseň, ýa-ni seni ýokaryk çagyrýardylar. Hatda rayon gaziýetinde, ýerli bir etrap gaziýetinde işlemde men bilýän öz tejribemden şol ýerli gaziýetiň, rayon gaziýetiniň diline düşäýseňem sen tanqid bilen seni ýem ýokarky ýol başçylar seni aşakdaky şo çinownikler çagyrýardylar. Şonu näme üçin sen adyň gaziýetlere düşüp berli howdy. Gaziýetiň üstüne basyş görkezlen noktada şol tanqid edilen çinowlugyň ýa ýol başçynyň özü çagyrylýardy. Sen näme üçin beýdip öz adyňy gaziýete düşürip berdiň ýa jurnala düşürip berdiň ýa-ni satiriki kino jurnallara çykyp berdiň howdy.
maskar olup görmedi. Şey yokurki yol başlalar şolardan cevap talep edýärdiler da. Ondan şu yankıyalı adın agdak geçen filmlerimizde de etat çıkış eden aktörlerim tanak geçtikler. Şol naýda satirik kino jurnalında da yartukluk satirik televizyon jurnalında da yani Şukur Kuliýew ýaly, Gurbanlylar Atakgaýew ýaly, Juma Ýadmuradow, Akmurat Beýşim ýaly belli satiraçy, humorçy aktörlerimiz aýdygy derli çykyş edýärdiler. Öz ýerine ýetirýän rollerini ustatlyk bilen ýerine ýetirip. Gynansak da şugul ene bular ýaly aktörler minni kän göze iýlenok. Sözüne de bular ýaly janrlara da ýol berilenok. Elbetde halkyň içinde bardyr olar ýaly tanantly zehinli aktörlerimiz ya aktörlük başarnyklaryny görkezjekler, amma ýöne şolaňa öz başarnyklaryny görkezip bilmekleri üçin, şolaň başarnyklarynyň açylmagy üçin hem şert töredilmeli. Kino studiýa bolmaly, ýürüjüçilik erkinligine ýol bermeli. Olam berilenok. Gurbanlyk menim köprak gurulýardym boly şu mesele barada sen näme aýdar ýaly? Sen näme goşup edecek? Dogry zatlar belledin. Dedim gynansak da tanqyt diýen zada düýünden ýok şu wagt we ýanky şu wagt artistler hökman bolardy bizde. Sebäbi bizim ata-babalarymyzda bolan şeýle güýçli rejissýorlar bar bolsa, şeýle artistler bolan bolsa, näme olaryň nesillerine bolmalylar, hökman bolardy. Ýöne gynansak da bu rejimiň getiren netijesi, senzuranyň getiren netijesi we diňe paraxorluk bilen o zehinne seredilmäni, bilimne seredilmäni okuwalnýa, on okuwy toranyda şeýle we o ýerde hiç ýyly öz başyna öz başlyk bir zat edere hiç ýyly ýeri ýok, mümkinçilik ýok. Şoň üçin hem gynansak da şu wagtda ýagdaýyny şeýle inni ýanky kino şu wagt demokratik sistemalarda aslında düýünden ýanky tanqydy ýanky media organlary öz başlyk bolmaly, garaşsyz bolmaly. Ve Türkmenistanda şu wagt soňa ruhsat berildi, adamlardan özü kino studiýada öredip, özü kino çekjeklerim köp bolar, taplar dugan döwletiň eline saklamak hiç gerek däl. Ýöne gynansak da ýanky diktator rejiminden ýaşyň döwründe de diňe özüni öldürip, diňe ruhnamadan gurrun etdirmek üçin bir milleti düýünden ýok etmäge çalyşylan ýaly hereketler edildi. Ýanky diýişiň ýaly hiç ýyly tanqyda ýol goýulmady, hiç ýyly kençiligi aýdýan bir garaşsyz bir çeşmeler ýok edildi we şoň netijesinde gynansak da şu wagt ýagdaý şeýle. So ýankagda ýanda adyň bardan indi milletiň ýok edilmeginiň uğruna çykyldy diýende, ol hakykatdan hem şonu dogry zat. Şo sunwatyň bolmasa, eger halkyň milletiň sunwatyny ýok etseň, milletin özü galanok. Sebäbi millet näme bilen tanalýar? Millet öz medeniýeti sunwaty bilen tanalýar. Eger sen milletin öz medeniýetini öldürseň, sunwatyny öldürseň, ýöreticiligini öldürseň, onda millet hökmünde nädip özüni aýratyn bir millet hökmünde tanadyp bilmeli. Oňa hiç zat galanok. Bu häzirki biziň başymyzdan geçirip gören bir iki diktatorymyz, iki döwlet liderimiziň ene edýän zady şundan ibarat da. Olar şu öňü bilen öldüren zady, öldürip ýören zady biziň hem sunwatymyz hem medeniýetimiz. Ondan ýene şu bilen baglanşyklyna bir ýöne ýakynda bolan bir wakan masal getireýin. Ýani şol Ýewliýa Kuliýew rejissýorymyz Ýewliýa Kuliýew ýatlap geçdim da. Şo ýanky Gaýgaz Zatabaýew geçbelik kinolarynyň rejissýory. Şo barada şo Ýewliýa Kuliýewiň şu 2020-nji ýylyň dekabryna 80 ýaş ýübileýi boldy. Ol pahyr bolan adam 97-nji ýyllardan çykdy. Rejissýorymyz bolyn. Şoň hatirasyna, şoň öz döwrüne, şoň studenti bolan bir aýal maşgala, şo barada makala ýazypdyr. Ýewliýa Kuliýew hem öz döwrüne şu ömrüniň ahyrky ýyllaryna, 90-njy ýyllaryň ortalaryna, ahyrlaryna Aşgabatdaky Sunwat institutunyň kafedra müdiri bolup işledi. Hem şo taýda mollumçylyk etdi. Şonda da birden ýaş aktyorlar, rejissýorlary taýýarlady.
Evliyaul Kulif. Indi şolong biri şugun sungut medeniyet temalarından bir makale ýazýan ayal maşgala var. Şu öýlegüründe şu Evliyaul Kulif'in studenti bolan. Oňa adyny da Güleýlek Akmuradowa diýilýär. Indi şol öz muallimini ýatlap, şol rejissöri ýatlap, şoň 80 ýyllygyna, şoň dowlan gününiň 80 ýyllygyna bagyşlap bir makale ýazypdyr. Zaman gazetiniň 26-njy dekabrda aksanyny. Zaman gazetem bilşiň ýaly öýlegüründe Türkiýe Zaman gazetiniň bir bölümi Türkmenistanak bölüm hökmünde döredilipdi da. Şolam türkmen diline enidem çykarylýar, çap edilýär. Şonda ýöne şoňa tag bolsun aýtmaly elbetde Güleýlek Akmuradowa şol agdap bilipdir, şol bizim beýik rejissörümdi. Ýöne şol makalada beýleki filmlerini agdapdyrda Gaýsat Atabaýew esasy kinolarynyň esasy döredüjilik eseriniň bu sungoty eseriniň biri Gaýsat Atabaýew diýip hatapdan ýa-da ýöne şonu agdamandyr şu makalada. Inni ondan näme netije çykaryp boljak? Eger şolar ýaly beýik film barada şonu ýadan awtor Güleýlek Akmuradowa hiç näme diýip agdap bilmedik bolsa, hiç näme diýip bilmedik bolsa diýmek, şonu döwletiň we siýasatyny görkezýär. Şoňa diýdirmedi. Diýdiren nälerler? Bolmasa öz muallymyny, öz halipatyny ýatlap şeýle makala ýadan adam hökman oň iň bir görnükli eserini, iň bir görnükli filmini hökman ýatlamaly. Görýärmi şu näme üçin şu hut Gaýsat Atabaýewa gedek gelende şonu agdadan oklar. Oňam sebäbi şol Niýadowyň alyp baran siýasatyndan başlan, ýa göz başyny şondan alýar. Ýa bilşiň ýaly 90-njy ýylyň başlaryny ýam Niýadow Gaýsat Atabaýewyň ýadygarlygyna mekdi, oň adyny köçelerden aýyrdy. Nedirwaý Aýtakowyň ýadygarlygyna aýyrdy. Şoňa şolaň awraýyna, şolaň hormatyna bäsleşlik edip, görülmezçilik edip başlady da. Onuň şu özüni ýam şolaň ýerine goýjak bolup, öz şahsiýetini öňe sürüp başlady. Şoň üçin şu özüne bäsleş duýan islendik şahsiýetini aýyrmak kararyna geldi. Indi şu siýasat häzir hem dowam etdirilýär Berdimuhammedow tarapyndan. Berdimuhammedow da indi şolar ýaly şahsiýetleriň atlarynyň tutulmagyny gerek ýal bolmaly. Şonu özüne görýärmi şolaň adyny agdamaklygam özüne bir bäsleşlik hökmünde duýan bolmaly. Şoň üçin indi şolar ýaly jurnalistlere, ýazyjylara da şolar ýaly şahsiýetleriň adyny agdamak bolanok, öz makalalaryny, eserlere çap edilenok, indi şu makala ýazylanyda şonu agdamak bolanok da. Ana şolam ýa kaýdyan sen gurrun ne diýen zadyň üstüne ýetirýän bir fakt. Şu zatdan gördim. Ondan goşşakladyň barmy? Gurbanmy? Indi şol suwatky edilýän garaşlyk alandan soňky edilen işler barmy? Hiç bir suwat ýylda bir gedek kino diýip goýulýar da, ýöne mena kino diýip biljekler oňa. Ýöne şo garaşlyk alandan soň 1993-njy ýylda Edward Rejepowyň Tentek diýen sefer film bardy. Bir garaşlykdan soň bir näçe kino diýip boljak, sefer film diýip boljak bir näçe kinolar boldy. Soň esatlarynyň biri hem Tentek da Jerem Durdy ýaly görnükli artistlerimiz oynatdy. Ondan soň meňe şu kino bar, şu sefer film diýip bolýar diýer ýaly o bir kino da goýulmakda gynançak. Käwat gyklar görýän ana YouTube'a girip şol garaşlyk ýyllarynda döredildi diýilýän filmlere tomaşa etjek bolýan o dogry maýdaýynda sabyr takatym ýetenek şo filmleri ahyryna çenli görmäge. Esasanam näme şonu nemediýä ödünden itekleýär. Şol bir lenjisi kan temalar bar da söýgü temasy. Şo haýsy filmini alyp açyp görýän bolýan şol bir suwjuk zatlar, bir oglan bilen ýa-ni gyz bilen ýigidiň gatnaşyklary, söýgü, aşyk magşuk bolýarlar, öz aralaryndaky bir oňguşok problemalary näme diýerler, dawalaşyp şoň üstünde bir öz aralarynda oňşusuzlyk dören bolýar, düşünşmezlik dören bolýar. Şol oňguşok problemaň üstünde edýän gurrunlary şondan ibaratda bar şol näme tema kinoň öz temasy, şoň ideýasy ýöne şol oglan bilen gyzyň arasyndaky bir gatnaşyklar, şolaň suwjuk gurrunlary bir hiç ýeri bir düýüpli, näher bir filosofik bir many tapyp bolýar ondan
ne bir siyasi, ne bir onunla bir ehem var. Hiç de yok. Adamın gözünü açacak, adamın düşüncesini, dünya arayışını giyineldecek. Hiç bir tema da yok, hiç bir ideya da yok da. Onun olara tomoş eder yalam der. Şoň üçin hatta ne yaşlar bilen hem gürleşip görýän bolyn, olara maýdy. Yok, bir de görem yok diýip Türkmenistanda döredilen bu kinolara bir tomoş edem yok diýip birazcık dil bilsen, daşary ýurt dilleriniň haýsydyr bir ýerini bilsen, türk dilini bil ýa ors dilini bil. Näçe görür ýaly millerçe filmler bar da onu o türkmeniň häzirki bir suwjuk filmlerine wagtyny sarp edeninden şo beýlik filmlere sarp edenim amatly da. Şoň üçin näme üçin döredilýänigem belli de şo filmden. Tebi şol Türkmenistanyň içinde de şoňa tomoş edýän ýok diýerler de. Hakykatdan o tomoş eder ýalam diýerler. Ondan şu üstüne de şol ýanky Aýdyşym ýaly şol Niýadow 90-njy ýyllaryň ahyrlaryna Türkmen film kino studiýasyny dargatdy. Ondan onuň dargatmagynyň sebäbini ýanky Aýdyşym ýaly Sungota ýol bermän başlatda Sungotyň islenip bir puwdugyny o diňe bir adam bolmaly Sungot işgäri olam özi bir ýanky bir eser ýazýan ýekje adam olam özi şahirem özi ýazjam özi. Ondan şo Türkmen film kino studiýasynyň ýerine de Türkmen telekino film diýip bir birleşik diýip bir zat ýöretdiler. Olam ýam kino studiýada däl bir ýöne bir kiçik bir idara ýaly bir zat boldy. Ondan soňra şo Gurbanguly Berdimuhammedow 2007-nji ýylda prezidentlik kürsüsine eýlenden soň oň ýerine de Owuzhan kino studiýasy bir zat ýöretdi. Owuzhan kino studiýasy meni şu gün ýanky bellek geçişim ýaly bellek geçişimi ýaly bir gözli başly bir näşeýdi bir dünýä kino festiwal halkara kino festiwallaryna görkezler ýaly bir hiç il film çykaryp bilen okda. Şu wada çen. Ne goňar ýaly ne şula Owuzhan kino studiýasynyň filmi ne şula Türkmen filmi diýip goňar ýaly şon öňe tutar ýaly hiç tat ýok ýene-de çen. Ene şoňa edem şu häzirki hökümetiň häzirki diktatoryň alyp barýan siýasatynyň netijesi. Şun gotuň kino gotunyň şeýle derece getirilmeli. Ondan awa goşaklardyň bar. Bir zat bellijek bolýan. Men şol Altygarly adyna kino studiýaň bazalaryna bir näçesinde bolup gördim. Gaty bay, gaty ütgeçik bir bazalar bardy we uly zdania binalary bardy. Soň 90-njy ýyllaryň ahyryna ýanky belleşiň ýaly ol kino studiýa ýapylandan soňra onu parça başga medeniýet ministrligine berdiler, ona berdiler, muňa berdiler. Şeýdip şo baza ýitirildi. Oň düzümindäki o gymmat we haly kino deýişli zatlar ýitdi diýen ýaly ol eline alan edaralara o zatlar gerekdir. Ve şo ýerde nähildir bir şekilde o zatlar dargatdy. Ondan soň Owuzhan döredilenden soň men pikir edem ok ýanky öňki derejedäki ýanky deýişli zatlar ýerine gaýtarylyp berilendir öýdem okda. Soň o da bir gynandyrýan tarapy. Ýene de ýanky belleşiňe ýaly näme üçin bir görür ýaly kino bolmaýar diýäňe, görür ýaly kino bolmaz, senzuran, sen filtriň şeýle ördüdilen weli o ýerde hiç il tanqid bolmaly. O ýerde milli gahrman hakyna şeýle milletiň hakyky gahrmanlary hakyna gurrun edilmeli, taryh şahsiýetleri hakyna gurrun edilmeli bolýar weli. Tiňe şol o sowjuk temalar galaýmasa, söýgü eýle beýle galaýmasa, o ýerde aýdar ýalda adam almaýar. Şoň netijesinde nedir? O şeýle görüp bolmajak, o ýüdügara bir eser emele gelýär da. Ýa, ona gynansak da görýärmi? Şol ýa bellek geçdik da şoňky Hojaguly Narlyw, Maya Aýmedowa ýaly biziň beýik rejissörlerimiz Sungot işgärlerimiz ýurdu terk etdiler da. Şolaryň ne şol Orsiýadyň ýa goňşy ýurtlaryň kino sungatlaryna öz goşanlaryny goşup berýärler. Häzir hem başardyklarynyň olary häzir hem gatnaşdyrýarlar. Namhal üçin ýöne bellek geçmeli bolsa Hojadurdy Narlywyň soňky wagtlar şoň gatnaşan käbir filmlerini şoň biografiýasyna seredýän da bolyn şol Orsiýetde döredilen bir giden soňky garaşdyrlyk ýyllarynda da döredilen bir giden
filmlere gatnaşypdyr. Aýdalyne Brigada filminde Hoca Durdun Arlyf çykyş edýär bir rollu Spesnaz diýip belli bir film Orfeýanyň kino studiýasynda döredilen. Bliznitsi diýär, ýa Взять Tarantino diýen bir film var. Офицеры, Белый песок, Институт благородных девиц, Tayny следствие diýen serial var. Турецкий транзит. Ýaly bir giden filmlerde çykyş edip şol rollary ýerine ýetirýär. Käbir filmlerde esasy rollary, käbir filmlerde ikinji derejeli, üçünji planlaky. Ýöne şolary şu biziň şolar ýaly hekini kino işgärlenmedi. Şolar ýaly işlere çekip ýörler da başga ýurtlarda. Şol näme üçin Türkmenistanyň özü şolary biziň öz rejissörlermede, aktyorlarmede şo şerti döretmeliler. Näme üçin türkmeniň öz adyny beýgeltmeliler şol kino sungotuny gösterýär. Onuň näme üçin biziň şu meseleni bu goza oturýar, näme üçin görür kino ýok diýärse, şu näme üçin şo tabiat döwründe döredilen filmler görür ýaly bolupdyr. Näme üçin olar halkara kino festiwallaryna gatnaşyp, hatda baýrakly ýerler alyp, ýani biziň aktyorlarymyň, rejissörlerimiň içinde halkara bayraklaryny alanlar var. Namysal üçin şolaryň içinde Maya Ahmedowaň alan bayraklaryndan käbirlerini ýatlap geçdik de. Öze urunne şol gelin diýen kino filmde Oğulkeyik gelin şol esasy rol, esasy gahrman, şo filmiň gahrmanynyň roluny ýerine ýetiren üçin Maya Ahmedowa 1973-nji ýylda SSR-iň döwlet bayragyna münasip bolýar. Ýöne şo bir rol ýerine ýetiren üçin. Ondan ýanky Tbiliside, Gürjistanyň paýtagty Tbiliside geçirilen halka bütün taýut kino festiwalyna da şol filmde ýerine ýetiren rol üçin Maya Ahmedowa ikinji bayraga eýe bolýar, ýani şol aktyorluk rol ustadlygy üçin da. Ondan bu Maya Ahmedowa ýanky filmini, şoň filmi, gelin filmi halkara kino festiwalyna da gatnaşýar 1972-nji ýylda Italiýada, Italiýan Saronto şäherinde. Şonda da ýürüýte bayragy münasip bolýar. Şoň ýerine ýetiren roly. Ondan bundan daşary Jemalyň Daragy diýen filmi 1981-nji ýylda şoň üçin Maya Ahmedowa Moskwada geçirilen 12-nji halkara kino festiwalyna premiýa za aktyorskую работу diýende ýürüýte aktyorluk ýanky sungoty üçin aýratyn bir bayraga münasip bolýar. Şolar ýaly görýärmi? Sowiet häkimeti ýyllarynda döredilen filmler üçin biziň aktyorymyz şolar ýaly bayraklara, halkara bayraklaryna da münasip bolup bilipdir. Näme üçin garaşdyrlyk ýyllarynda şu aktyorlarymyz şolar ýaly bayraklary almalylar. Ana sebäbi bu döredilen filmlerin özüne bir dünýä derejesinde adamzat problemasyny gozgap bilmesen, adamzady pikirlendiräjek filosofiki bir durmuşy problemalary açyp bilmesen film üstüne. Sen filmiň hiç ýerde görmeýärler. Şoň üçin biziň kino sungotumda, türkmeniň kino sungotuny şuňky şolatlary ýeten. Bir dünýä derejesinde, global derejede problemalary görüp edip, şo problemalary açyp adamları oýlandyryp biläjek filmleri döredip bilen. Ondan o filmler hem o türkmeniň içinde görünmeýän film o Türkmenistanyň daşynda ol tomoşa edilmeýär da. Ana şugun o Türkmenistanyň häkimetleri, Türkmenistanyň döwlet lideri ene şu mesele aýratyn üns bermeli. Şu meselede milletin özüniň ýetip gitmegine häzir kugun içeri otur. Şu ýagdaý. Türkmeniň öz sungotundan mahrum bolmagy, medeniýetinden mahrum bolmagy, döredijiliginden mahrum bolmagy, Türkmeniň öz millet hökmüne mundan beýläki akwalyna yarama täsir edýän hem how pawanlar ýan bir ýagdaý. Şoň üçin şu ýagdaýdan gostagly derejede netije çykarmaly, haýdan haý çäreleri görmeli, haýdan haý sungotuň ötüşüne goşaýjak adamlar gollamaly, şolaryň dörejijiler erkindigine ýol bermeli. Ana umumyň şu garaş ýepleşigi bilen hem şu kino sungotyna baglanyşyp taýýarlan ýepleşigi bilen esasy ideýa esasy maksat şundan ibaret şu häkimetlere şunu ýatlatmak, şunu bir aňlaryna ýetirmek.
Gurban Murat, boşlukda adyň barmy? Men ýaşlara fursatdan peýdalanyp şu wagtda görýär kinolarymyz ýogam bolsa, şol ýanky azalyp geçilen 50 golay kinolar bardy. Taýsa döwrüne döredler. Haýsy dilde düşünýän bolsaňyz rus diline de tapyp bilersiňiz, türkmen diline de tapyp bilersiňiz. Şo kinolary görmekle maslahat berýän. Şol aýatladım bolar, Keçfelek diýdi, Şükürbaşy diýdi. Gaty köp manyly, çuň manyly gepleşikler var arasynda şo ýerde we kinonyň çeperçilik tarapdanam, goýuş tarapdanam gaty hayran aldyrdy. Şo wagt dron ýa-da zat ýok. O şo aýatladım görýän depeden alınan yerler var. Näde düşüripdirler, näde alpdirler. Gaty hakykatdan çeperçilik tarapy ustadlyk derejede ulanmalar we şolary görmeklikde ýaşlarymyza gaty peýda bererim diýen öz milletimizi, öz taryhymyzy, öz şahsiýetlerimizi tanamak adyna. O sağ olun. Onda Gurban Murat, şu ýerde bir gepleşigi jemläýeli. Bolar o gurrun boldy, peýdaly gurrun bolanlar diýip umyt edýär. Sağ olun. Hormatly dinleyijiler, onu şunki garaýş gepleşigimiň türkmeniň kino sungatyna bagyşlanan bu gedekki sanly geçirip gutarýar. Bu gepleşige Türkmenistan boýunça bilermen Gurban Murat bilen jurnalist Allah Murat Rahimow atlaşdy. Inferip dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.